Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ölendigi baradaky peýda bolan habarlar hakykata gabat gelmeýär. Bu barada Russiýanyň TASS habarlar gullugy Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasyna salgylanyp maglumat berdi. Bu düýbünden ýalan, biz bu maglumatlary reddedýäris diýip Rus habar gullugy Türkmen ilçihanasynyň sözlerini getirýär. Mundan 62 ýaşly Berdimuhammedowyň ölendigi barada maglumatlar peýda bolup, olar Rus we regional habar serişdelerinde, şeýle-de resmi bolmadyk kanallarda çap bolupdy. 20 iýulda Türkmen prezidentiniň ýogulandygy barada Azatlyk radiosyna hem maglumatlar gowuşdy. Emma köp sanly finansiýaklaryň netijesinde olary tasdiklatmak başartmady. Berdimuhammedowyň ölendigi baradaky habarlary Türkmenistanyň Gyrgyzstandaky ilçihanasy hem inkar etdi diýip Aki-Press gullugy maglumat berýär. Bu ağırlıkta Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda efiri berilýän Watan habarlar gepleşiginiň ýekşelbe günündäki gijek sanynda Berdimuhammedow bilen bagly video reportaj görkezildi. Azatlyk radiosynyň yerli çeşmesi bu reportajyň mundan ençeme gün ozal prezidentiň dinç alysa çykan döwri suraty düşürilendigini belleýär. Şeýle dol paýtat Aşgabatda ýekşenbe güni ýagdaýlaryň adatdaky fiýaly dowam edendigini habar berdi. Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň dekabrynda ozalky awtoritar prezident Saparmurat Niyazow ýogulandan soň häkimet başyna geldi. Munyň izi bilen ýurtda berk diktatury we Berdimuhammedowyň şahsiýet kultu ornaşdyrylyp başlandy. Berdimuhammedowa arkadag diýen lakam hem berildi. Şu ýylyň iýunynda Berdimuhammedow 62 ýaşady. Onuň doglan güni münasibetli geçirilen çäreler geçen ýyldakylardan tapawutlandy. Munyň bilen baglylykda bu ýyl mesjitlerde ýürüýte çäreler gurnalyp, olaryň dowamında Berdimuhammedowyň jan saglygyna doga edildi. Soňky döwür Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşandygy barada maglumatlar peýda bolýar. Şeýle-de ol dowamly köp wagtlyk döwlet kanallarynda ýitirim bolýar. Berdimuhammedow özüniň 37 ýaşly ogluny hem ýokary derejeli wezipelere belledi. Finçler prezidentiň ogluny özüniň miras düşürü hükmünde taýýarlaýandygyny belleýärler. Geçen ay Serdar Berdimuhammedow ahalyň häkimi wezipesine bellenildi. Orsiýetde okuyan Türkmenistanly studentler azatlygy hat ýazyp, özleriniň birnäçe ay bäri Türkmenistanyň daşary ykdysady iş bankynyň wiza kartlaryndan peýdalanyp bilmeýänliklerini habar berdiler. Bu hil hatlar azatlygy öňki aýlarda Belarusda okuyan studentlerden hem gelipdi. Şeýle-de studentler Türkmenistanyna gazanylan gaýdylýan üstünlükleri beýan edýän, emma problemler barda dymýan internet neşirleriniň işinden öz nägileliklerini bildirýärler. Size aýtmak isleýäris, halk ýadady, adamlar arlamagy besedin, bizi mal ornuna goýmagy besedin diýip studentler ýazýar. Türkmenistanyň bank kartlaryna geçilmegi yerli ýatlan bir hatarda daşary ýurtlarda okuyan we ýyllaryndan iwerilýän maliýe serişdelerine mätäç bolan Türkmenistanly studentler üçin hem bir topar kynçylyk töretdi. Sebäbi olaryň köpüsi okuwçy bolan soňlar okuň daşyndan kanun esasyna işlemek, gazanç etmek mümkinçiliklerinden hem mahrum. İkinci tarapdan Türkmenistanyň işsizlik, dolarlaryň gara bazar kursu bilen resmi kursunyň arasyndaky tapawut, adamlaryň daşary ýurda resmi kursdan dolar iwerip, soň ony ýurtda bazar hasabyndan satmak mümkinçiliginden peýdalanmak finansiýaklaryny hem köpeltdi. Bu ýagdaý häkimetleriň daşary ýurtlardaky studentlere resmi kursdan dolar iwermek mümkinçiligini barhakan çäklendirmegine alyp geldi. Orsiýetde okuyan Türkmen studentleriniň azatlyga ýazan hatlaryny bildirýän nägilelikleri hem şu ýagdaý bilen bagly. Olar bize ýan bir näçe ay bäri Türkmenistanyň daşary ykdysady iş bankynyň wiza kartlaryndan peýdalanyp bilmeýär diýip ýazýarlar. Studentleri azatlyga hat ýazmagy hemde öz seslerini eşitdirmäge iteklen, diňe olaryň öz pullaryny wagtly-wagtyna nagtlaşdyryp bilmezlikleri hem däl. Olar Orient, Türkmen Portal, Günnogor News, Info Avat we Ardu internet neşirleriniň 200-lüginden bidar bolanlyklaryny aýdýarlar. Siz rejimiň wagtçylary we rewaçlyk geliniň aýdymçylary. Biz size aýlap hat ýazýar. Ýurdun bank kulgumyndaky bulanmazarlyklar boýunça jurnalistik derňe geçirilmegine kömek bermeňizi soraýar diýip studentler öz hatlaryna hatda jogap hem berilmeýänligini teýärler.
Türkmenistanda paýtaçy daýhanlaryň suw, tehnika we dökün yetmezçiliginden kösenýänligi barada habarlaryň peýda bolmagy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň mardak habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, welaýatyň tas ähli etraplarynda we daýhan birleşiklerinde kärenneçi daýhanlar gowaçy eken meýdanlaryna ekiş suwuny tutmak işlerini öz wagtynda amala aşyrmakda dürli kynçylyklar bilen ýüzüýüz bolýarlar. Potroçy daýhanlar öz gowaçy eken ýerlerini suwa tutjak bolup hepdelep üstünde durmaly bolýarlar. Sebäbi birden nowatyň ýetende ýeriň üstünde bolmasaň seniň nowatyň geçdi diýip suw bermeýärler. Käte bolsa nasos döwüldi diýärler. Adamlar gezeňini geçirmejek bolup diňe gündizlerini däl, eýse gijelerini hem ýatman ýeriň üstünde durmaga mejbur bolýarlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetdeş bolan habarçy ýerli kärenneçi daýhanlaryň onlarçasyna salgylanyp 22-nji iýulda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä etrap ýa-da daýhan birleşikleriniň resmiýetleri tarapyndan kärenneçi daýhanlaryň eken meýdanlaryna ekiş suwuny tutmak işleriniň taky haçan geçiriljekdi ýa-da nowatynyň haçan ýetjekdi barada anyk maglumat berilmeýär. Şeýlede nowaty geçen daýhanlaryň hem arş şikaýetleri diňlenmeýär. Şol sebäpli daýhanlar öz nowatyny geçirmejek bolup howanyň gyzgynlygy 46 gradusa çenli baryp ýetýän şu günlerde jokrama yssyda hem öz ekin meýdanlaryndan aýrylmaýarlar. Bu käbir daýhanlaryň saglyk problemalary bilen ýüzüýiz bolmagyna sebäp bolýar diýip habarçy belledi. Şeýlede habarçy daýhanlaryň suwdan başga tehnika we dökün bilen üçünçüliginiň hem öwürlükli däldigini sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk radiosy ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň Mary welaýatynyň bölümleri bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi.